Selam. Kımı hayırlı olsun. Buradan aydayım. Düğünse de aytmadım. Broşka da atmadım da. Ya men bunu da uluttur. Men dinleyin. Men kulugu görýänim bilýär. Süýümjan. Medeniyetli gülmeli aýdaýyn ha. Azam. Onda da akşam bir restoran işleýär. Bolýan. Teresse sagada giç. 12'de de 00'da gutlasy gelýär. Mannanam o wagtdam gül tapmajan bilýär. Uzun unam işte bolana. Canım nettardy köp sağ ol. Oğlan öyle gelinin gülünü kapıya gidip. Oğlan öyle gelinin gülünü kapıya gitti ya da. Polyan bolan okşu diye. Gülemedez geliyor. Şunu kapıya gidip. Polyan şu diye ya bolan ok mu diye. Bari işlem taşla ya da. Oğlanla gelinin gülü. Dollurttur gülüyalet. Bardı sağa da akşam. Burada şakırda barkamdan geçip gidiyor. Niye ne kadıysan? Hemen çağa çıklanmadan bile. Gavsatıyım da hemen. Da şükür şu günler TikTok açacağım. Dünge teyze reis. Günne bir teyze bir uçuyor. Hey nereden çıkıyor ya? Köpeli yancıyız. Bu abi de hemen günne bir uçuyor. Yer dönüyor yani. Yok mu ya? Da beyitme. Köşesine. Adamlar yetişen o. Kamera yetişen o. Bırak toklar. Köşesine. Uçuyorlar ya. Helikopterler. Uçasım öyle maral diyor. Arkasına öyle uçurmam benim. Yöne köy adam olasın gelen ot mu bir yağlı? Köy ervettiydileriydi he. Yöne köy adam. Ne yöne köy halk onu gallırdı. Doğru mu? Gallırdı maral etti ha. Ola minne gallı denim. Yöne köy adamları halkı yere sokaydı. Aytma. Nankörlük. Ola yöne köyce marallı da halkımın gallırdı. Şimdi ne etti? Samsık. Böyle gipleyen gipini filtre vacı dik giplemeli. Doğru değil mi? Aytma deyip mağdurlar. Meni uğurladı oturda. Ya senin nememi. Yo, yani canım benim aydasın gel şu neme şu uçup var ya ka Angelina Jolie dağı ya Afrika'da da gonaymalar şolan. Bir yararsızlar var, yeniler var, yetimler var. Uçup görmesin. Yo men demek isteýän ne hili dünya ve artistlerim şolar ya kiçi göwnülüğüne açacak bolýan. Düşünüp bildim. Vay hava, daşary yurt. Diňe şu daşary yurtlarda ýoga halka oňatmazçylyk eden olar. Olar düşünýärler şu halk bilen adamdygyna. Olar sen etýändigine düşünýärler. Ýok, maral blatnaya, они простая. Aytmadan. Bolay. Borla, munda kalatdan bir şokolat diýämi? Bolle, gerekýär köp gidip. Inge saptolara oňa jeýdi. Ha, gürlemäli. Sedip düşen olmagy mümkin ýere. Yolla söylenen bile ýokary uçjam kagaýsy. Gürgürük kırlağı. Kırlağı. Yerden kaya yaparlar. Bäle, berediler kaýokurda. Hatice, sen pikiriňçe hakyky joralar barmy şu döwürde? Men durmuşumda Barmy? Näçe ýyl jora seniň bilen? 9 yıl. 9 ýyl. Doğru. Yılımda var ya. Bir barmy ya? Näçe? Görýärmi? Az. Hakyky dostlar az. Kendi 5-6 sanokda var diýene hemmesi gitti. Eňinde gowjaken dress shop'un köýnekleri, dogrymy? Gowja gelipdir gyýdylar. Awa dress shop'dan ýene bir köýnek görkät. Erbe dokudunlar. An aşdan gowjaken, gowtykken ekenler. Seretme. Ütgeşjek bassanly, he? Ma geliştim ka haýsy geçti. Men pikirimçe elinde kas gowy geçer. Şu geçermi? Awa. Gyýdylar akkauntyn belän dress shop'a da köp sag bolsun aýdýan. Sizde de hakyky jora bar, bellek geçin hökmät. Spasiba. Yitirmeklige öwrenç. Adamlar bizim durmuşymyzdan iki hilek ýagdaýda ýetýärler. Birincisi ölü ýagdaýda ýetýärler, ikincisi diri ýagdaýda.
ölü ýagdaýda ýitirýän adamlarymyza türkmenler bir gowy söz aýdypdyr. Ölünün uğruna gitme. Bu aýdylan söz sen ölüňe gynanyrmazlyk üçin dälle, diri ýaşap gören wagtyň ölü ýalak ýaşamazlyk üçin aýdylan söz. Ölü hakynda adamlaryň esasy 3 şeýle garaýşy bolýar. Birincisi unutulýar, ikincisi ýatlanýar, üçüncüsi bolsa ýüreklerinde ýaşaýar. Diri wagtyň şol üçsiniň iň gowsyna münasip boljak bol. İkinci ýagdaý, diri ýagdaýda ýitiren adamlaryňa isle garnaşyň bolsun, dostuň bolsun, doganyň bolsun, söýgüň bolsun, ýollaşyň bolsun, aýalyň bolsun, hatda taňa dönüklik eden perzendiň bolsun. Bular ýitirende edil jübüňden pul gaçan misaly kabul et. Jübüňden gaçan pul tapyp bilmejekligiň üçin başymyň sadakasy bolsun diýe. Şolar ýalak garaýşda bol. Sen bu durmuşda esasy özüňi ýitirmejek bol, saglygyny ýitirmejek bol, mertebeňi ýitirmejek bol. Eger janyňam senne ba bolsa, onda ýol dowam etdi. Soňky durulgamy hemmeler üçin meňdeş. Janyňyz sag bolsun.